Sen nirde ekeniň-ä, Myrat? Barýan, barýan. Bä, gör Orazulla sen ene, nämeler salam aleýkum. edip ýöreniňi. Gowumy, Myrat, Hawa, gowumy? gowumy özüňiz? Hä, Hawa, saglykmy, Orazulla ene, Myrat hawa, jan? hawa. Myrat jan ýene, Hawa. sen düýn näne ähli goňşularymyzy ýygnap däne gowy bir güler ýaly zat aýdyp beripsiň. Sen näme meni tapmadyň, aýtmadyň maňa? Men bardym, ýok ekeniň-dä, öýüňize adam Hä, ugratdym. Ýok, sen hawa, mydama Orazulla ene, ýok ýok. diýäýýäň-dä, sen ýok diýäň. Hany meň ýanyma baryp ähli zady gürrüň berip, Işleri gyrlynça gülüp-gülüp hezil edip, meň içimi ýakyp gitdiler. Orazgül eje, meň wagtym ýok, gitmeli-dä men. Meň üçin mydama seň wagtyň ýok. Şu meň bir gaharym gelse ýaman erbet berýän. Bolýa, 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 onda derrew aýyp bereýin, bolmy? Nämäni aýdyp berdim-laý? Ependini gürrüň berdim, Ependini. Hawa. Ependini? Ependi. Ha nirde işleýär o? Ýok, Ependi o kitap, bar-a kitaby daşynda eşeklije otyr-a Ependi. He, Ependi. Hawa. Oraz eje, durun tek gürrüň beremok-a. He, bolýar. Bolmasa şeý diýip aýdaň, men soň gürrüň beräýin. Ýok, ýok, aýdyp ber. Bolýar, onda derrew aýdyp bereýin. Bolýar, bolýar. Bir gün Ependi diýip bir okara bugdaýly gelýän ekeni. Hawa. Öňündenem töňňe çykypdyr. He. Töňňä büdräp ýykylýar. Hawa. Aňyrdan aýaly gygyrýar diýýär. Gyýw, Ependi! Ýeňdä bugdaýyň dökäýdiňmi diýýär. Olam bugdaýa dökemok, ýöne okara tapamok diýýär. Aý waý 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 waý. O töňňäni aýaly goýup muň öňünde. Sen düşünmediň öýdýän, bolmasa täzeden gürrüň bereýin. Hawa. Gülmeli ýerine şeýdip elimi galdyryp ýatyranyň güläý, gaýrat et. Ha, bor, bor. Olara gülle wagtym ýok, Oraz eje. Bolýan-a, bolýan. Ependi bir okaral bugdaýly gelýän ekeni. Hawa. Töňňe çykypdyr. Hawa. Töňňä büdräp ýykylýar. Hawa. Aýaly gygyrýar, Gyýw, Ependi! Eňdäk bugdaýyňy dökäýdiňmi diýýär. Hawa. Olam bugdaý dökemok. Seret, Oraz eje, elimi galandyr ýokary. Şu ýatdy gülmersiň. Taýyn bol. Bugdaý dökemok, ýöne okarany tapamok diýýär. Waý, güle-how! Okarajygyny ýitiräýipmi görgüli? Kimiň okarasy? Waý, neme, Ependiň Töňňe-how, töňňe! Töňňe näme işleýär o taýda? Aýt, men aýdýan, how, Ependi bir okara töňňe getirýän ekeni. Töňňe? Hawa, öňündenem aýaly çykýar. Aýalyna büdräp ýykylypdyr. Wah-eý! Aňyrdan bugdaý gygyrýar. Eý, Ependi! Näme bir okara töňňäni ýere gaçyraýdyňmy diýýär. Äý, inim, men şu wagt töňňäni gaçyramok, şu wagt gelnejeňizi tapamok diýýär. A gyz aýal serli iýip ýatyr diýýärmi? Aýal serlip ýatanok. Näme diýýärmi? Aýal bir okara Ependini getirýän ekeni. Hawa. Onuň öňündenem bugdaý çykýar. Hä. A bugdaý ötüräp ýykylýar. Hawa. O ýykylyp dur welin, aňyrdan töňňe girýär. Gelneje! Näme Ependini ýere dökäýdiňmi diýýär. Wah-eý. Olam ony ýere dökemok, inim. Şu wagt men-ä töňňäni tapamok diýýär. Wah-eý. Günde. Okarajygynam ýetiräýip onda. Diňle. Hä. Ependi hiç zat getirenok ekeni. Öňündenem hiç zat çykmandyr. Hiç zat ýok ýerden Ependi ýöräp barýar-da, Hä, men şular ýykylmaly-ow diýip, öz-özüne bilip çykýar, ýykylýar. Aýalam gyýarmandyr. Zat ýok gelsin. Güläýmeli-ow. Myrat! Näme? Bir okarajygyny tapyp onsoň. Tapdy, tapdy. Myrat! Gaýt indi güldüm. Sen dagy ýigitleň naýbaşysy sen. Tüweleme, tüwi ömrüň uzak bol Myratjan. Düşündim, düşündim. Bolýa, gaýt indi düşünen bolsaň. Wiý, a gyz o Ependi nirdekä? Myrat! Ha! Dur! Myratjan! Näme? Ependi nirede, Ependi? Ependi! Bäri. Sizde, sizde Ependi! Bizdemi? Hawa! Hä. Waý, bizde diýýä. Wiý, Myrat! Näme? Dur, o töňňe nirede onda? Töňňe bizde! Aý, oglan, töňňe sizde näme işleýä? Men ertir nesip etse Hudaý ýol etjek.